Türkmen Gaz Burowlaş Müdürlüğünün burowlaýjylary watanymyzyň garaşsyzlygynyň 33 ýyllyk sanly bayramçylygyna giňden taýýarlyk görülýän günlerde Türkmen Gaz döwlet konserniniň 3 ýyllyk beýlenamasy boýunça diýarymyzyň günnäger sebäbi bolan Lewap welaýatynyň çäginde ýerleşýän Sartaq gaz känindäki 54-nji belgili ulanyş gaz guýusundan tebii gazyň fenagat ähmiýetli akymlalylar. Muň özi konserniň gazçylarynyň döwletimiziň baş bayramçylygyna ajaýyp toý togadydyr. Müdürlüğün burowlaýjylary döwletimiz tarapyndan özlerini berilýän biňmeçer kömekdir gollawlar hemde guýlary burowlamakda toplanylýan baý iş tejribe arkaly guýunyň burow işlerini 2395 metr çuňlukda ýerine ýetirdiler. Olar 2362, 2358, 2356, 2350 metr çuňlukdaky gatlaklarda geçirilen işler netijesinde bu ulanyş guýlaryndan fenagat ähmiýetli gaz akymlalylar. Hünärmenliň hasaplamalarına göre ulanyş guýusy her gije günnüzde 224.300 kub metr tebii gaz berýär. Guýdan alynan tebii gazyň düzüminiň kukurt wadarosyz arasda bolmagy bu gaz käniniň mawy ýangyzynyň iň esasy aýratynlygydyr. Bu bolsa gaz guýusundan alınjak tebii gazyň hil wagtynda dünýä ülümleriniň ölçeglerine dolu laýyk bolmagyny şertlendirýär. Elbetde bu gaz guýusynyň önüminiň ykdysat taýdan bähbidiniň ýokary boljakdygyny hünärmenler aýdýarlar. Häzir Türkmen Gaz Burowlaş Müdürlüğünün gazçylary Galkynyş gaz känindäki 110-njy, 253-njy, 260-njy, 265-njy, 283-njy belgili ulanyş gaz guýlaryny da burowlaş işlerini ýokary depkin bilen alyp barýarlar. Türkmen Gaz döwlet konserniniň gazçylary ýurdumyzda uglewadaro çygmalynyň çykarylşyny artdyrmakda özlerini döwletimiz tarapyndan döredilýän giň şertler we ähli kömek gollawlar üçin hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahrman Terdarymyza, Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza alkyş sözlerini aýdýarlar.